Salowmaleýkim mähribanlar. Ine bu gün Muhammetjan bilen mähriban enelerimiziň, gelin-gyzlarymyzyň konsertine barýas. Menem şu pursatdan peýdalanyp, bütin türkmen enelerimizi, gelin-gyzlarymyzy, uýalarymyzy sekizinji mart baýramy bilen tüýs ýüregimden gutlaýan. Allajan bularyň her birine ojagy abadançylyk, maşgalalarynda, çagajyklaryň arasynda başlarynyň dik bolmagyny tüýs ýüregimden arzuw edýän. Enelerimiziň, mähribanlarymyzyň ýüzleri elmydama gülüp dursun. Şu pursatdan peýdalanyp menem şu enelerimize, uýalarymyza bir kuplet aýdym aýdyp sowgat edeýin diýdim. Aýdaýyn gylar derdim, owadan gözün gördüm, Ýadyma düşüp bardym, Şonda görüşen günüm Dünýe gözele döndi, Öňki söýgi oýandy. Ýürekden erkim aldy, Şonda görüşen günüm Ýürekden erkim aldy, Şonda görüşen günüm Ýaryma duşan günüm. Gutly bolsun hemmäniň baýramçylygy. Janyňyz sag bolsun mähribanlar.